Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Musulman doganymyz sorapdyr, Rejep Allanyň aýy, Şaban meniň aýym, Ramazan ymmatymyň aýy diýip hadys barmy? diýipdir. Bu sözleriň arapçasy, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýdi diýýärler, Rajabu şehrullah we şa'banu şehri we ramazanu şehru ummeti. Rejep Allatagalaň aýydyr, Şaban meniň aýym, Ramazan ymmatymyň aýy diýdi diýýärler. Bu sözler barada alymlarymyz Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme ýöňkäp düzülen toslama sözler, toslama hadys diýýärler. Toslamadygyny haýsy alymlarymyz aýdyp geçipdir? Mysal üçin, Ibnül Jewzi Mowzuat atly, Toslama hadyslar atly, eserinde buny belläp geçýär. Hanefi mezhebimiziň alymlaryndan Abdulhaý el-Leknewi rahimehullah Atharul merfua fil ahbaril mowzua atly eserinde bunuň toslamadygyny belläp geçýär. Ýene-de uly hadysçy alymlardan Hafyz ibn Hajar el-Askalani Tebýinul ajab bima warada fi fazli Rajab atly eserinde bu hadysyň toslamadygyny belläp geçýär. Bellik höküminde aýdyp geçeliň musulman doganlar toslama hadyslary ýaýratmak haramdyr, çünki toslama hadyslary ýaýratmak Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi weselleme töhmetdir. Toslama hadyslary diňe ynsanlara toslamadygyny duýdurmak üçin we şolardan ägä etmek üçin aýtmaga rugsat berilýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem öz adyndan ýalan hadys ýaýratjak kişiler barada şeýle diýýär, bu hadys Sahyh Muslimde geçýär, Men haddese anni bi hadisin ýura ennehu kezibun fehuwe ahadul kazibin. Kim ýalandygyny bilip durup, meniň adymdan bir hadys aýtsa, ol kişi iki kezzabyň biridir diýýär. Buharyda gelen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem diýýär, Men kezebe aleýýe mutaammiden Felýetebewwe mak'adahu minen-nar. Kim bilkastlaýyn maňa ýalan ýöňkese, aýtmadyk hadysymy aýtdy diýse, diýmedik zadymy diýdi diýse, dowzahda ýerine taýynlansyn diýýär. Alhamdulillahi Rabbil alemin.